men mähriban diýdi, söý meni sen söýen diýdi, menem aýtdym, Jemşit goýalla diýdim, mähriban söýdüňmi bar gitse şoň bilen diýdim. O daş etsin o daş. Näme diý Şamy hümmedim gün ýaly men. Senem indi okaýan bilmeýäň. Şamymy? Okaýan ýerini aýt, men günde gelip gidýär samolýot uçup. Köp alýan sen. Pul köp. Pulum köp baý, telekeçi biz ýaly. Soň. Sen şonda gözüň günde bakmasyň näme? Ýa, günde. Indi kel toý edýäňizmi soň? Şammy bilen 25 ýaşymda. Ha, ona. Kaç ýaşyňda? 18. Ona 25 ýaşyňda. 5 ýyl, 7 ýyl okajak, mugallym boljak älim öňüň ýaşy. Niye mugallym herkes? Şu adam aljak diýip ýöre Şammy ýöne ýatdy. Hı? Zaýytlap goýdy. Näme bärde kümüş ýüzük bar goýdy. Hany nirde? Öýde goýduňmy? Altyn bersin ona, altyn bersin. Kümüş Dogrusymy, dogrusymy? berip goýdy, altyn mundan alyp berýän diýdiler. Jemşit gysganç. Boýundaky.